Gepleyer Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Sugun 2017-nji ýylyň 31-nji awgusty, hepdäniň pensiýen böwüni. Programmamyzyň esasy bölegine geçmezden ozal günüň täzeliklerine dikkatiňizi ýetirýäris. Olar bilen sizi men Merdan Tarif tanıştırýaryn. Aşgabatda Türkmenistanyň prezidenti we ýurda resmi sapary bilen gelen Gürjistanyň premier ministriniň arasynda gepleşikler geçirildi. Türkmen mediasynyň maglumatyna görä gepleşikleriň dowamynda beýleki meseleleri bilen birlikde energetika we ulak pudogundaky hyzmatdaşlyk hem maslahat edilipdir. Saparynyň dowamynda Gürji premier ministri mejlisde gepleşikler geçirdi. Odalk prezident Tapar Murat Niyazowyň mawzoleyine gül destelerini goýdy, şeýle-de Olimpiya şäherjigine we halkara ahyltyky atçylyk kompleksine baryp gördi. Kırgızstanyň ýokary sudy merkez saýlaw komissiýasynyň tutsaglykdaky oppozisiýa siýasatçysy Umurbek Tekebaýewiň prezidentlik saýlawlaryna gatnaşdyrmak ugrunda ýygnalan müňlerçe goly ret etmek baradaky kararyny öz güýjünde galdyrdy. Merkez saýlaw komissiýasy Tekebaýewiň Atmekan partiýasy tarapyndan ýygnalan 39 000 goluň bir kanundygyny aýtdy. 15-nji oktýabrda geçek prezidentlik saýlawlarynda dalas edip bilmek üçin dalasgärler 30 000 golu toplamaly 1 million som, ýagny $14,600 meçberinde depozit tölemeli we kyrgyz dili boýunça synagy tapşyrmaly. Saýlaw komissiýasy dalasgär üçin golu toplama kampaniýasynyň diňe kandidatyň saýlaw fondu tarapyndan maliýeleşdirilmelidigini, Tekebaýewiň ýagdaýynda bu şertiň berjay edilmändigini aýtdy. Atmekan partiýasy bu netijäni şikaýet edip 22-nji awgustda ýokary suwda ýüz tutupdy. Özbekistanyň Milli Tele we Radio Gepleşikler kampaniýasynyň ýol başçysy Babur Alikhonov eýeleýän wezipesinden boşadyldy diýip media maglumatlarynda aýdylýar. Alikhonov prezident Şavkat Mirziýoýewiň 2016-njy ýylyň sentýabrynda häkimet başyna geçeli bäri wezipesinden boşadylan 3-nji media ýol başçysy boldy. Maglumatlara görä Alikhonov we prezidentiň medeniýet edarasynyň ýol başçysy Asadjon Hojayew 29-njy awgustda wezipelerinden aýrylypdyrlar. Munyň bilen baglykda döwlet tarapyndan hiç kili kommentariýa berilmedi. Pentagon Amerikanyň Owganistanda karwalarynyň sanynyň çak edilýäninden has ýokarydygyny ma'lum etdi. Bu prezident Donald Trump'ın Owganistan babatyndaky täze strategiýasynyň çäginde ýene-de goşmaça müňlerçe eseri ýollamak baradaky kararynyň öň ýanyndan yglan edildi. Pentagonyň baş tabynyň ýol başçysy general-leytenant Kenneth McKenzie'niň beren maglumatyna görä, häzir Owganistanda Amerikanyň 11 000 ýakyn harbysy bar. Mundan ozal Pentagon Owganistanda 8400 harbysynyň bardygyny aýdypdy. Bu çak ozalky prezident Barack Obamanyň administrasiýasy tarapyndan kesitlenipdi. Russiýa Demirazy Koreýa garşy goşmaça sanksiýalaryň giridilmegine ýa-da harby operasiýanyň geçirilmegine garşy çykdy. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Amerikanyň döwlet sekretary Rex Tillerson bilen geçiren telefon gepleşiginde Pxinyan'yň şu hepdäki ballistik raketa synagynyň fonunda oňa garşy goşmaça sanksiýalaryň giridilmeginden ýa-da harby operasiýanyň geçirilmeginden saklanmagy sorady. Amerikanyň prezidenti Donald Trump raketa synagyndan soň harby operasiýanyň ýa-da goşmaça sanksiýalaryň giridilmeginiň mümkindigini duýdurypdy. Sol bir wagtda Britaniýa we Ýaponiýa Demirazy Koreýa giridilen öňkü sanksiýalaryň ýeterlik netije bermeýändigini aýdyp, ýene-de goşmaça gadagynçylyklaryň gerekdigini öňe sürdüler. Pakistanyň kanun çykarjylary Amerikanyň prezidenti Donald Trump'yň ýurdunyň goňşy Owganistandaky töwüşçilerini howpsuzlyk bilen üpçün edýändigi baradaky aýplamalaryny reddetdiler. Pakistanyň parlamentiniň aşaky öýi Donald Trump'yň 22-nji awgustda eden çykyşyny inkar edýän rezolýusiýany kabul etdi. Şol çykyşynda Trump Washingtonyň Pakistanyň ekstremistik toparlary şol tanda Owgan talabanyny bu kolga bermegine mundan weýlak çydam etmejekdigini aýdypdy. Trump'yň çykyşy Pakistan resmiýetleriniň gaharyny getirip ýurduň en çym şäherlerinde protestlaryň geçirilmegine hem sebäp boldy. Qadarly dinleyijiler, siz günüň möhüm täzelikleriniň käbirleri bilen tanış bolduňyz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinläň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde başlaýarys. Efirde siz bilen men Sehra. Gürjistanyň premier ministri Georgiy Kvirikashvili Aşgabatda sapar edip Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow we mejlisiň başlygy Akça Nurverdiýew bilen duşuşdy. Gürji hökümetiniň resmi web saýtyna çap edilen beýanatda 30 awgustda Gürjistanyň we Türkmenistanyň ýokary derejeli resmileriniň arasynda geçirilen gepleşiklerde beýlik meseleler bilen bir hatarda transit hyzmatdaşlygy we energiýa proýektleri barada maslahat edilendi aýdylýar. Biz regional transport proýektleri şol sanda Türkmenistany, Azerbaýjany, Gürjistany we Ruminiýany öz içine alýan transport koridoruny döretmek we Türkmenistanyň ýüpek ýolu proýektine gatnaşmak barada maslahat etdik diýip Kvirikashvili Türkmenistanyň öz ýurdunyň yerli transit infrastruktura proýektlerine gatnaşmagy hem çağırandygyny bellidi. Şeýle Türkmenistana ilkinji resmi saparyny amala aşyran Gürji premier ministri duşuň çäginde başga-da ençeme meseleler boýunça gepleşikleriň geçirilendigini, emma häzirki wagt bu gepleşikleriň anyk netijeleri barada gurrun ederden has ýerdigini aýtdy. Რა თქმა უნდა, ასევე საინტერესოა სატრანზიტო პროექტები, ენერგეტიკული სატრანზიტო პროექტები. Bu iki deňiziň, ýagny Gara deňiz hem Hazar deňiziniň transit potensiallaryndan gowy peýdalanmak üçin Sewitiň ýurtlary we Ýewropa Birleşigi bilen işleşeriz. Bu proýektleriň reallygyna amala aşmak mümkinçiliklerini ynanýaryn. Satransito potensiali, to pikropt rom es aris absoluturad realistor. Dip Kvirikashvili Berdimuhammedow bilen geçiren gepleşiklerinden soň bellidi. Türkmen lideri hem öz gezeginde transit pudow boýunça hyzmatdaşlygyň biziň halklarymyzyň behwidine ulanyp bilinjek ören gowy potensialy bar diýdi. Emma gepleşikleriň çäginde anyk ýalaşyklaryň baglaşylandygy ýa-da baglaşylmandygy barada jekmejek maglumat berilmedi. Ykdysadyýat boýunça ekspertleriň käbirleri ýokarda gurrun edilen transit we energiýa proýektleriniň Türkmenistanyň we Gürjistanyň ykdysady behwidleri bilen bir hatarda Ýewropa Birleşiginiň Russiýanyň Ýewropa ýurtlaryna aktarýan gazyna garaşlylygyny azaltmagy bolan uly gyzyklanmasy bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Tbilisiň Halkara Ykdysadyýat Uniwersitetiniň ýokary derejeli işgäri ykdysadyýatçy Levan Pavlenishvili Günorta gaz koridoru bilen birlikde Transhadar gaz geçirjisi ýaly täze proýektleriň täze mümkinçilikleri döretjekdigini aýdýar. არსებული სამხრეთის კორიდორის გასაბები ევროპის მოხმარებას გარკვეულწილად Azerbaýjanyň gazyny transport etmek boýunça Günorta gaz koridoru bilen baglanyşykly proýektler Ýewropa üçin alternatiwa bolar. Ýöne şonu da Ýewropa Russiýanyň gazynyň belli bir bölegini almagyny dowam etdirer. Eger muňa Transhazar gaz geçirjisi ýaly proýektler goşulsa, onu bu düýbinden başga potensialy eýe bolar we uly masштабly täze mümkinçilikler döreder. რაოდენობით შეიძლება ჩაანაცვლდეს, თუმცა პოტენციალი ხადია დიდია. Dip Pavlenishvili aýtdy. Gürjistanyň premier ministri Aşgabatdan saparynyň çäginde ýurdun odolky prezidenti Saparmurat Niýazowyň mawzuleyine gül destelerini goýdy. Şeýle-de Olimpiya şäherjigine we halkara ahal-teke atçylyk kompleksine baryp gördi. Gürjistanyň Geostat adly döwlet statistika gullugynyň maglumatyna görä, Türkmenistan Tbilisiň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda iň esasy söwda partnýory bolup durýar. 2016-njy ýylda Gürjistanyň Türkmenistan bilen söwda 80,17 milyon Amerikan dollaryna barabar boldy. Munyň 10,13 milyon dollary Gürjistanyň Türkmenistana eksport, 75,14 milyon dollary Türkmenistandan Gürjistana import edilen haritlara esaslanýar. Türkmenistan bilen Gürjistanyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklar 1992-nji ýylda dikeldildi. Gruziya online neşriniň maglumatynda Türkmenistanyň raýatlarynyň Gürjistana wizasy sapar edip bilýändigi, Gürji raýatlarynyň bolsa Türkmenistana barmak üçin wiza almaly bolýandygy aýdylýar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz.
Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosi. Eferde habarlar günnälik bilen men ýogşan Nurwan. Olar diýri Workodun kampaniýasy halkara jemgyýetçiligini Türkmenistanyny zorlukly ýitirmedilenler babatda gyssagyl çäre görmäge çagyrýar. 30 awgustda zorlukly ýitirmedilmelerin pidalarynyň halkara günne çap edilen beýanatda Türkmenistanyň ilkinji uly ýitirmetmek tolkunlarynyň 15 ýyl mundan turanyny gaýdalýar. Hukuk goraýjylaryň halkara koalisiýasy 2002-nji ýylyň ýazyna we Tomsuny 10 we 20 ýyl aralygynda türme tutsaglygyna hökm edilen we ýetirim bolan resmiýleriň hataryna Allamrat Allaquliýewiň, Gurban Anadurdyýewiň, Gurbanurdy Begenjiwiň, Haýt Kakaýewiň, Seyitbay Gannaýmowiň, Kerimuly Ýoldaşowiň, Hudaýgul Halikowiň, Bayramul Hudaýkulowiň, Muhammed Nazarowiň, Batyr Sarzaýewiň, Anamrat Sultanowiň we Terkiş Termiýewiň atlaryny getirýär. Bolaryň köpüsi şol ýerde howpsuzlyk we goranmak ministrlikleriniň jogapkar işgärleri bolupdy we olar garasy Türkmenistanyny işden aýrylan we türmäge atylan ilkinji resmiýler därli. Bu adamlaryň köpüsi türme siýasy sebäpler esasynda basylan edilip guman edilýär. Şol wagtda olaryň tutsaglygyny tapawutlandyrýan bir zat bar. Tutsag edilenlerinden soň olar bilen hiç kim habarlaşyp bilmedi. Başgaça aýdylanyna olar türmede ýitirim boldy diýip, olar diýri Workodun kampaniýasynyň beýanatyny aýdylýar. Hukuk goraýjylar şu geçen 15 ýylyň dowamynda şol sanyny 2016-njy we 2017-nji ýyllarda Türkmenistanyň türmelerinde hasken adamyň zorlukly ýitirim edilmek jinaýatynyň pidasy bolanyny öz kampaniýalarynyň türmede dol üzüňölükde saklanan 100den gowrak adamyň işlerini dokumentleşdirendiklaryny habar berýärler. Bu adamlaryň käbiri 15 ýyl bäri üzüňölükde maşgalaty bilen görüşdirilmän saklanýar. Grazdan we syýasy hukuklar barada halkara konwensiýasyna laýyklykda zorlukly ýitirim edilmek adam hukuklarynyň agyr bozulmasy bolup durýar we bu hem tutsagyň hem onuň maşgala agdalarynyň mertebelerini kemsidýän çemeleşme hasaplanýar. Üstesine bu jinaýat BMG-nyň adam gynalmagyna garşy konwensiýasynda hem ýazgarlýar. Türkmenistan bu halkara şertnamalarynyň ikisini hem tasdik eden ýurt we ýurdun içerik kanunlary tutsaglary eden jinaýatyna garamazdan dol üzüňleşdirmäge ygtyýar bermeýär. Emma muňa garamazdan häkimetler pikirleri, täsirleri ýa-da görnükçülükleri sebäpli öz şäksiz häkimetlerine syýasy hökm hasaplan islenlik adamlaryny bu gadaply we bekanun jeda sezewar edýärler diýip hukuk goraýjylar koalisiýasynyň beýanatyny aýdylýar. Türkmen türmesinde zorlukly ýitirim edilenleriň has ultopar 2002-nji ýylyň 25-nji noýabryndan soň şol wagtky prezident Sapar Muratniýazowyň janyna kast edişi synanşygy diýilýänler baglykda tutsag edildi. Olaryň 60-dan owragy döwlet agdarlyşygy synanşygy diýilýäni göni il teşekkürlikde günäl tapyldy diýip, olar diýri Workodun kampaniýasy bu adamlaryň käbiriniň türmede ölenligini, emma köpüniň ykbalynyň näwelli bolmagyny galýanlygyny belleýär. Aýdylmagyna görä 2015-nji ýylyň dekabr bilen 2017-nji ýylyň awgust aralygynda zorlukly ýitirim edilenleriň sanawyna girdilen tutsaklaryň adyndan bäşidi türmede öldi. Halkara jemgyýetçiliginiň Türkmenistanyň türmelerine ýiten adamlar babatda gyssagyl çäre görmegine bir ýam wagt boldy. Ýogsa olaryň ählisine betdagçylyk gal garaşyp biler diýip hukuk goraýjylar koalisiýasynyň beýanatyny aýdylýar. Olar diýri Workodun atly halkara adam hukuklar kampaniýasy 2013-nji ýyldan bäri Türkmen türmesinde diýri ýitenleriň hukuklaryny goramaga çalışýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günnälik bilen men ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň 30-njy awgustda pagta ýygyny başlandy. Türkmen mediýasy pagtaçylygyň ýurtda önümçilik möçberiniň artdyrylmagyna ilkinji derejede ähmiýet berilýän strategik oğuzlyk ekinleriniň birdigini belleýär. Şol wagtda ýurdun gazdan soňky ikinji eksport önümi bolsa-da pagta hasyly ýylla diýen ýaly büdjet işgärleriniň çekilmegi bilen mezur ähmiýet netijesinden ýygnalýar diýip synçylar aýdýarlar. Bu ýyl Türkmenistan 1 milyon 50 000 tonna pagta hasylyny almagy planlaşdyrýar.
resmi maglumaty görä bu ýyl gowaçy üçin bölünip berilen ýeriň umumy meýdany 545.000 hektara bar. Sovet ýyllarynyň tejribesinden belli bolmagyna görä, ýokardan berilen planlar dolmak üçin gowaçy köplenç resmi sanlarda görkezilýän meýdanyň has kän ýereklerdi. Bu ýagdaý bir tarapdan aşy köp suw koglan ýerleriň sorlamagyna getirse, ikinji tarapdan artdyryp ýazmak korrupsiýa medeniýetini hem döretdi. Yerli synçylar bu ýagdaýyň şunkun hem bölekleýin dowam edýändigini aýdýarlar. Türkmen mediýasy prezidentiň diýen şertlerini taryplap, kärenneçiler we daýhan birleşikleri tehnika, tohum, mineral lökünler, suw hemde hyzmatlaryň beýlek görnüşleri bilen yeňillikli şertlerde üpçün edilýär diýip ýazýar. Yerli synçylar şol sany Azatlyk radiosu bilen söhbetde bolýan kärenneçiler daýhançylygyň ýurtda girdejitip pes hünärleriň birine ögürlenýän döwletiň önüm satyn alyş narhlaryny ýokarlandyrman saklaýanyny aýdýarlar. Bu ýagdaý daşary ýurtlaryň birine migran diýişi bolan 30 ýaşly türkmeniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä 10 miňlerçe türkmen raýatynyň daýhançylykdan gaçmagyna getirýär. Daýhan enatalarynyň ýetde durmuşyny gören ýaşlaryň köpüsi guruluşyga ýa daşary ýurtlara işlemäge gitmäge çalyşýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran türkmen raýaty aýtdy. Türkmenistanyň paýtaçylygyň ýa-da paýta monopoliýasynyň saklanmagy barada yerli synçylar esasan iki bölege bölünýär. Olaryň bir bölegi paýta işsiz halk üçin iş ýeri we az da bolsa gazanç mümkinçiligini berýär diýen pikirde. İkinci pikire gol yapýanlar şol sany Türkmenistanyň Owuzlyk ministriniň Odal Kornwasar Sapar Aklimew paýtaçylygy saklap galmagy ýalňyş hasaplaýar. Bizim ýa-ni Orta Aziýa döwletleriniň esasen Türkmenistan bilen Özbegistanyň ýolbaşçylarynyň iň uly ýalňyşlygy şu paýtaçylygy saklamak. Şu wagt edilýän demede tekstil fabrikany kurduň, sen özüňi paýtekmeli mejbur edýär. Paýtekýänmi diýmek nesiliň sowatsız bolmaly. O hojalyň 90% çağa bilen aýal gyzlar görülýär. Onsuz bolany o hojaly. Sapar Aklimewiň ananjyna görä paýta ýetişdirmek ören diýerli. Ýöne Sovet ykdysadyýaty ony girdejili ýal edip görkezýär. Biz onuň baky we beýlek hemme zatlaryna gatnaşyp gören adam. Bu işiň nähili gurnalanyny we nähili ýöredilenini bilýär. Aýratyn respublika bolup Türkmenistan ýa Özbegistan bolsun, Sovet döwründäki derejen saklap bolanok diýip Şwesiýada ýaşaýan owuzlyk ekspert aýtdy. Şeýle de Aklimew Azatlyk bilen söhbetdeşlikde Türkmenistanyň ýeriň eýesini tapmalyp, ýeri eýesiz goýmak dowam etdirýändigini, sebäbi kärenneçiniň ýeriň eýesi bolup bilmändigini, onuň hatda öndüren önüminiň hem eýesi bolup bilmändigini aýtdy. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik döretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly bizim yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň bazarlaryna we dükkanlaryna satylýan ýetiň bahasy döwlet tarapyndan bir gözegçilikde saklanyp, onuň 17 manat 80 teňeden satylýanlygy haridyň alnynda ýazylyp goýulypdyr. Emma aşgabatlar inni bir aýa goloý wagt bäri etiň bahalarynyň her hepde diýen ýaly ýokurlanýanlygyny aýdýarlar. Gülistan Sewda merkeziniň et dukanlaryndan sygyr etini almakçy bolan aşgabatly öý hojulukçy Zenan Bayramalyň aýtmagyna görä, satyjylaryň teride goýýan etlerini pul töläp alyp öýüňe getiresiň gelenok. Üstünden 1-2 gün hem geçen soň uwnukly ýerli sünkleri malyň bagyr ökünlerinden we beýlik iç goşlaryndan hem goşup onu teride goýup üstünden 3 kilo ete yarım kilo ýağ goşup çekýärler. 17 manat 80 teňgeden şeýdip çekip bermeli bolýar diýip satyjylar seniň islegiňe görä et çekip bermeýärler. İsleseň al, islemeseň goýaý diýip et alyp beýle oklap goýarýarlar diýip Bayramaly aýdýar. Ol et satyn alanymda 20 manatdan isleýän bölegimi teride goýdurup bilýärdim. Emma bu gezek bazara baranymda bu islegim amaly aşmady. Men onuň sebäbini biraz soňrak düşündüm. Asyl ozol 20 manatdan berilýän etler inni 30 manat bolan eken diýip Bayramaly dowam etdirýär.
Odol ügemek üçin sünksiz eti 26 manatdan alýardım. Innoni 32 manatdan alyp bolýar. Onu hem arkaynlyk bilen bermeýärler. Satyjylar gözü bilen ümläp, göze üçin görkezýärler. Asıl etin satylyşyna döwlet tarapyndan ýürüti gözegüç goýulypdyr. Ýöne ol gözegçiler ilatyň bähwidi üçin hereket edýäni meňzemeýärler. Ak bazardan saylap seçip öz islam haridymy alyp bilmejek bolsam bu bazar näme üçin döredipdirler diýip Bayrymgul öz nägileligini bildirýär. Hojalyklarda öldürilýän mallary 6-7 adam bolup türkmençilikde aýdylyşyna görä paýa girip satyn alýan satyjylar hem kän. Şeýle ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä paýa girip satyn alýan etleriň bahalary hem odol 19 manat bolsa häzir 25 manat şenli ýokurlanypdyr. 12-13 kilogram agrym bolýan 230-240 manada berilýän goýunlaryň häzir 350 manatdan bahalanýanlygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Bahalaryň galmagy ähli adyk önümlerini hem äşgär görünýär. Emma maliyetleri bir kadarak ýagdaýda gelýärdi. Beýlik haritlaryň ýokurlanmagy maliyetiniň hem ýokurlanmagyna täsir ýetirdi diýip Aşgabatyň ýeni bir ýaşaýjysy Murat Gellaga söhbetdeşligi goşuldy. Mallaryň bahalarynyň ýokurlanmagy gurbanlyk sojak ýyleşlerimize elbetde kynçylyk döreder. Mallaryň bahalary durnuklurak bolanyny hem geçen ýyllarda gurbanlyk janysyny soýup bilmeýän hojalyklar az däldi. Häzirki ýagdaýda mal öldürmek däl, teride goýup et çekip satyn aljak ýaşaýjylarym adalsa gerek diýip Murat Gella aýdýar. Ozal kilosy 8 manatdan bolan döwlet dukanlaryna satylýan towuk bugutlarynyň hem dukanlarda tapdyrmaýanlygyna ýaşaýjylar ünsi çekýärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. Aşgabatda Aziýa oýunlary münasibetli has köp köçeleriň ýapylmagy netijesinde şäheriň käbir böleklerinde uly awtolog dyknyşy emele geldi. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleri Nur Muhammed Andalyp köçesinde emele gelen awtolog dyknyşynyň uzunlygynyň 2 kilometr golaýdygyny aýdýarlar. Oğuzhan köçesi bilen 10 lavadançyl köçesiniň aralygynyň şunda da maşinler bir-birine degip diýenýär. Dur otaýda bir harap bulup dyknyş emele gelýär şo ýerde. In ağzından bir müňden köprek maşin ödüm 2 katara durur maşinlerim şol ýan köçeden egat köçede dälle şonu otaýda bir birek-birege iýgener ýaly birek-birekden görer ýaly ýok täwägi öň dyknyşyp ýygyň dyknyşyp ýörer ýalylar. Dip Aşgabatda ýaşaýan synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Nur Muhammed Andalyp köçesi bilen 10 ýyl awadançylyk Yunus Emre, Oğuzhan köçeleriniň çatyrynaky awtolog dyknyşyklary dün öýlänki saatlardan başlap 31-nji awgustda giýişlik hem dowam edýär. Aşgabatda howanyň gyzgynlygy 40 gradusdan hem aşýan şu günlerde awtolog dyknyşynda sürüjileriň we ýolagçylaryň öň ortaça 10 minutda barýan ýerine inni 40-50 minutda barmaly bolýandygy aýdylýar. Köpüsünün kondensenerlere mi işleyen o? Kondenseneri işlemeyen maşinlerde de aynı rasyyalar ya da kayır yolcular şu maşinin kapılarına maçıp oturuyorlar. Bağır şu maşin hareket ediyense ve şu maşinin bir drone yerinden in ağzından 6-7-10 metre drone'dan sonra öne taraf bir yörep bilhör 10 metre yöreye yine şonsu faklanmalı şeydi bir pıstılıyor işüler yoş-yoştan yörüler. Dip Bugaýew aýdýar. Şeýle-de ol döwlet we hususy eýçilikdäki taksilere minen ýolagçylaryň ençemesiniň awtolog dyknyşynyň aýrylmagyna garaşyp bilmän, minen ulaglaryndan düşüp gidýändigini hem görse bolýandygyny belleýär. Aýdylmagyna görä bu ýagdaýda ulagly raýatlary däl, ýa-da piýadalary we şäheriň beýleki sewitlerinden parahat etrapçylarynaky edara kärhanalary gelip işleýän paýtagtlary hem yaramaz täsir ýetirýär we käte ýaşaýjylar ortaça 2 kilometr aralygy piýada
öräp geçmeli bolýarlar. Bugaýewiň aýtmagyna görä Olimpiya şäherjiginiň 4 tarapyndaky esasy köçeleriň yapyljagy hakynda Türkmenistanyň gazetlerinde we telewizionyada bildiriş berilen hem bolsa sport deshalaryndan ortaça 1,5 kilometr uzakdaky köçeleriň hem yapyljagy barada kelam söz aýdylmandyr. Aşgabatda polisiýanyň köçe ýol hereketine gözegçilik edýän gullugynyň käbir işgärleri Azatlyk radiosyna beren maglumatynda köçeleriň 30 awgustdan başlap yapylandygyny we munyň oktyabr aýynyň bir neçenli dowam etjekdigini aýtdylar. Galy bersede soňky günlerde paýtagtda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň awtolog hereketini çäklendirmek maksady bilen maşin eýelerine her türlü bahanalar bilen jerime ýazyp başlandygy hem habar berilýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepler Azatlyk radiosy. Eferde habarlar gündəligi programmamız. Men Şaýmyrdan Gulumrady Kabuldan. Faryap vilayetinin Şirintegap we Döwletabad atly etraplarında yerli ýaraglar bilen jeňçileriň arasynda şu bayram gününde de uruş bar. Anhoy Meýmene şaý ýoluna da jeňçiler wehim salýar. Umumy şaý ýoldan hatda agyr ýaragly we harby tankly hökümet güýçleri çaknaşyksyz geçip bilmeýär. Meýmene Anhoy şaý ýoluna jeňçileriň ýeçilik edýändigini Faryap vilayetiniň häkiminiň medpugat wekili Jawit Beýdar hem boyun aldy. Yol ogurnyň howpsuzlygyny üpçün etmegiň kyndygyny sözçi öňe sürdi. Türkmen-Awgan serhediniň Awganistan tarapynda Islam döwleti atly toparyň militarylarynyň hereket edýändigini Faryap vilayetiniň Şirintegap atly etrabynyň häkimi Seýid Şeref aga aýdýar. Doýşlar, şu darya gowut. Şirintegapda özü Türkmenistana ýakyndy. Ortaga bir hat fasyl bar. Türkmenistana han tarap diga. Faryap vilayetiniň vilayet geňeşiniň agzasy deputat Seýid Abdulbaqy Haşiminiň aýdysýaça, jeňçiler elektrik geçirjisine dowamly ziýan ýetirýär. Uruş bolan ýerde elektrik sütünleri ýumrulýar we elektrik akymy kesilýär. Türkmen-Awgan serhedi tutuşlygyna jeňçileriň ýeçiliginde dip deputat belledi. Uruş bolgan sahaga barqam osyby işlady, barqa qata bolady, ýene pas bolady, dubara baglaýdylar. Şu halatda Türkmen-Awgan çekrasy bar harakaty bar. Avtomat ýöllери sarhaddan. Uruşda elektrik geçirjisiniň işgärleri hem yaralandy. Türkmenistanyň iýerlen elektrik tuğunyň desgarlaryna jeňçiler izgiderli ziýan ýetirýär. RBK atly yerli ýaraglaryň komandiri hem uruşda iki tarapdan hem elektrik geçirjisine ziýan ýetýändigini tasdiklady. Barqany ýa düşman numarasy ýa-da ýobuzany keçýärler. Ýöne şu zady hur basa qata bolady. Faryap vilayetiniň vilayet geňeşiniň başlygynyň ornbasary deputat Abdulahat Ilbeň aýtmagyna görä çaknaşykda elektrik geçirjisiniň sütünleri weýran bolupdyr. Elektrik geçirji simler üzülüpdir. Meýmene şäheriniň we ençem etrabynyň ýaşaýjylary elektriksiz galdy. Bayram gününde elektrik geçirjisiniň desgarlaryna ziýan ýetirmezlik biz taraplardan soraýarys diýip deputat aýtdy. Masira soraýlan barýak dergilik suratlaryny bas gataş toýy barqmyn hadim sulap barqmasta. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Qırğız suudu tutuklukdaky opozisiýon lideri üçin jemlenen gollaryň ret edilmegini maqullady. Qırğızstanyň ýokary suudu tutuklukdaky opozisiýon siýasatçy Omurbek Tekebaýewiň prezidentlik saýlawlaryna gatnaşdyrylmagyny sorap, onuň tarapdarlarynyň çöplen müňlerçe golunyň merkezi saýlaw komissiýasy tarapyndan ret edilmegini maqullady. 31 awgustda saýlaw komissiýasy Tekebaýewiň Atemeken partiýasynyň ýygynan takminan 39 000 golunyň ýokary suud tarapyndan güýçlü diýilip kabul edilendigini habar berdi. 15 oktýabrda geçiriljek prezidentlik saýlawlaryna dalaş edýän kandidatlar adynyň 30 000 gol toplamaly, ätýaz üçin 1 million soň möçberini pul serişdesini tölemeli we qırğız dili synawyny üstünlükli tapşyrmaly. Kanunyň talaplaryna laýyklykda gollardyň dalaşgaryň saýlaw fondunyň maliýeleşdirilmegine ýygnalyp bilinýär diýip saýlaw komissiýasy ma'lum etdi we Tekebaýewiň kampaniýasyna bu kanunyň talabynyň berjaý edilmändigini aýtdy.
22 awgustda arda şikayetler boýunça suud saýlaw komissiýasynyň kararyny makullan soň Atameken partiýasy ýokary suwda şikayet bilen ýüz tutupdy. Tekebaýew fevral aýyna tutsak edilipdi. Atameken partiýasy mart aýynda Tekebaýew partiýanyň adyndan prezidentlik wezipesine dalaşgärlige hödürläpdi. Ol para almak boýunça jogapkärçilige çekildi we 16 awgustda 8 ýyl türme tutuklugyna höküm edildi. Tekebaýew özüni günäsizligini aýdýar. Almazbek Atambaýewiň hökümeti saýlawlaryň öňü sürüsini garşydaşlaryny çäklendirmek üçin we Tekebaýewi saýlawlara gatnaşmakdan mahrum etmek üçin onu suud jogapkärçiligine çekdi diýip Tekebaýew onuň partiýasy aýdýar. Prezidentlige dalaşgärleriň ahyrky sany 10 sentýabrda jemgyýetçilige äşgär ediler. 2011-nji ýylyň dekabryndan bäri ýurdu dolandyrýan Atambaýewiň ikinji möhleti prezidentlige dalaş etmegini ýurdun konstitusiýasy gadagan edýär. Atambaýew 21-nji awgustda prezidentlige dalaş etmek üçin premier ministrlik wezipesinden çekilen ýaranyny, ýagny Suronboy Jenbekowy goldaýanlygyny açaçan aýdýar. Jenbekowy goldamak bilen prezidentlik wezipesiniň hyýanatçylykly peýdalaryny diýilýän aýyplamалary Atambaýew 30 awgustda ret etdi we saýlawlary bimaza etmäge synanşan islenlik adama dekabrda wezipeden çekilmänkä özüniň berk çäre görjekdigini duýdurdy. Tekebaýew bilen Atambaýewiň 2010-njy ýylda protestçiler tarapyndan wezipeden çetledilen awtoritar prezident Kurmanbek Bakiýewden soňra häkimiýet başyna geçen wagtlaýyn hökümetiň agzalarydy. Bakiýewden öňkü prezident Askar Akaýew hem 2005-nji ýylda köçüp protestleri bilen wezipeden gowulupdy. Gadarly dinleýijiler, sunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi jemleýäris. Sazly ara kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.